والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Sahaba jümle der cennet residand Ki az hak va'deyi cennet şenidand Şunidem çend kesan bedgûy şanend Weli an sahiban Kur'an nedidend Sahabaye Nebi dur berçesi hak Yaman yolda imaz hiç kayıt mutlak Behişti dur alarden kat'i on yar Beşaret verdi ol sultani ebrar Abu Bekr Ömer'dir soňra Osman, Alidur Talhadur hem Abdurrahman. Zubaýr bu Ubaýda boldy ahbar, Saidu Sadirur aýgan bu on ýar. Tamamy hazyryny mejlisden muaddibana haýyş etýärin ki bir mertebe namazda okulýan Durud Şerifi yhlas bilen okysalar. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin musulman bradarlar bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sirati Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 136-lenji dersi 136-lenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bu dersimiziň mowzu we ynwany Sene dörtlenji hijrida Seriýe-i Rejia. Hadysa we wakyýa ki, sahaba-i kiramlaryň bir seriýesi makamy Rejiada wukuwa geldi. Şol huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Sene dörtlenji hijriniň ikilenji aýy Safar aýynda Azl we Kara diýen iki kabyla bardy. Bul kabyla we kowumlardan birnäçe neferler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler. We bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi aldamaklyk üçin, şans bermeklik üçin bular aýtdylar ki, Bizleriň kowumymyz kowmy Azl we Kara bular musulman boldy. We bizleri namaýende edip siziň ýanyňyza iberdi. Ki siz bizlere öz şägirtleriňizden, öz ashablaryňyzdan birnäçe hafyzy Kuranlary berseňiz, birnäçe dawatgerleri berseňiz, bular bizleriň mantyka baryp, Kuran talim berseler we biziň kowumlarymyza ahkamaty islamy talim berseler we bular dawat berseler diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden bir jemaat nefer gelip takaza etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bular alimul gaýb däl. Gaýby bilen ýok Allah Tagaladan başga hiç kimiň özi. Bularyň batyndan habary ýok. We bularyň kowumlaryndan habary ýok. Mantykaý adyl we karadan ki, aýa olar musulman boldumy ýa bolan ýokmy? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularyň gepine yşandy. Pygamberimiz hoş boldular ki, Reste bir kowum musulman bolan bolsa, bir jemaat nefer meniň ýanyma namaýanda iberen bolsa, Gel men bulara öz şägirtlerinden bir näçe nefer ibereýin diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tesmim aldy. Ibn Ishakyň rowaýatynda alty nefer iberdi. Buhary şerifiň rowaýatynda gelýär on nefer iberdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem on nefer öz şägirtlerinden bulara goşup goýberdi. Ol on neferiň adyny rowaýatlarda sanapdyr, Awwalkysy Hazreti Asym ibn Sabit razyýallahu taala anhu, ikilenjisi Mersed ibn Abi Mersed Ganawi razyýallahu taala anhu, üçlenjisi Abdullah ibn Taryk razyýallahu taala anhu, dörtlenjisi Hubaýb ibn Adi razyýallahu taala anhu, Bäşlenjisi Zeýd ibn Desine razyýallahu taala anhu, altylenjisi Halid ibn Abil Bukeýr razyýallahu taala anhu, ýedilenjisi Muatteb ibn Ubaýt razyýallahu taala anhu. We şol şägirtlerine Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bul kowumlara, bul gelen namaýandalara goşup iberdi. We bularyň üstüne Hazreti Asym ibn Sabit razyýallahu taala anhuny emir mukarrar etdi. Ki sen şularyň emiri. Hazreti Asym Sabit razyýallahu taala anhuny Bir üstüne emir mukarrar etdi. So, bu tawajy boluň. Şunu goýdum. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu on nefer şägirtlerini sahabe-i kiramlardan öz tarapyndan namaýanda we dawatger we Kur'an-ı Şerifi talim berer ýana bulary iberdiler. Bil ahira. Azlu kara kowumlaryň namaýandalary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu şägirtlerini alyp Rabiýa diýen mantyka ýetişdi. Şol Rejiýe diýen mantykada bir çeşme bardy, Rejiýeniň özi şol çeşmäniň adydy. Şol ýere ýetişenden soň, bular kawmy Beni Lihýan we bularyň bir tiresi kawmy Huzeýl ýa kabile-i Huzeýl diýildi. Bulara habar iberdi ki, musulmanlaryň bir jemaatyny aldap, şans berip alyp geldik. Sizler hem bizlere kömekleşiň, bakyşyň, bulary şu ýerde muhasyra edip, katledeli diýip, bulardan kömek diledi. Ol kowmy Beni Lihýan, kabile-i Huzeýl, bular 200 nefer, 200 nefer jemlenişip, ýagny gaddarlaryň, kafirleriň kömegine ol kafirler hem geldi. Ki bularyň içinde 100 nefer tirandazy bardy. Hazreti Asym ibn Sabit radıyallahu ta'ala anhu gördü ki bular aldan ekeni. Bular peygamberlerine yalan geçen ekeni. Bizlere ağzat bir alıp gelen ekeni. Bunların plan işonlarına ve teslimlerine agah oldu. Bular hem diwarlaryna aýtdy ki, şo ýerde makamy Rabi'da bir belent depe bardy, hem diwarlaryna aýtdy ki, tizräk şul depä çykaly, şul depeden bizler mowza alaly, ki kafyrlar arka tarapymyzdan aýlanyp bilmez ýaly, şu ýerde durup bular bilen mukabele edeli ta ahyr katraýkun diýdi. Hazreti Asym ibn Sabit radıyallahu ta'ala anhu gördü ki özleri 10 nefer ama cari mukabil takriban 200 neferden hem ziyad. Bular şu ýerde iki dua etdiler. Bir adam aýtdy, Allahumma agfir anna rasulaka. Ey Allah, bizler tarapdan özüň pygamberiňe özüň habar beramasaň, bizler bu muhasyrada galdyk. 200 näçe nefer biziň garşymyz sorap alan, imkany bar ki bizleriň bir neferimizi hem zinde goýbermasa, bizleriň şahadatymyzdan, bizleriň wakyamyzdan pygamberiňe özüň habar bergin, ýa Allah diýip dua etdi. Soň Hazreti Asym radıyallahu ta'ala eşiden ekeni, Gazwa-i Uhudda bular kafirleriň bir ketde serdaryny katl edipdi. Şol serdaryň ogly ýa gyzy bul elan eder ki her kim Asym ibn Sabytyň kellesini alyp gelip berse, men şoňa 100 diýe inam we bahşiş berjek diýip ol elan eden eken. Mekgeden. Ogul mantykany ortan Mekge karypdy. Şol jähtden Hazreti Asym razyýallahu anhuň gününe geldi ki, eger biz bu ýerde şehit bolarsak, biziň kellämizi alyp baryp, şol zalymlara berse, biziň kellämizi onuň özi Tezlil-u tawhid ederler ki zamany jahiliýetde araplaryň adaty bardy ki duşmanlaryň kellesini alyp gelase onuň kellesiniň käsesinde şerap içýärdiler. Şu rakam işler biziň jismimizde kellämizde bolmasyn diýip bularyň özi şo ýerde dua etdiler. Allahumma inni ahmi lekel ýewme dineke fahmili lahmi Eý bary Hudaýa Bizler bu gün Seniň diniňi hifazat etmeklik üçin, Seniň diniňi neşr we işaat etmeklik üçin, Seniň Kuranyňy neşr we işaat etmeklik üçin, Kuranyň. gan berjek bolup durus. Bu gün bizler jan berjek bolup durus. Hudaýa, Seniň diniň hemaýaty üçin Sen hem kabul etginiň we bizleriň jismimizi kafyrlaryň elinde haryjy etmeginiň biziň jismimizi Sen hem Özüň hifazat etginiň. Garan sahabaýy kiramdan aziz kowumlar şahadatdan gorkanýokdylar. Jamy şahadaty noş etmeklige iftihar edýärdiler. Bu ýerde aýdylýar, Hudaýa biziň janymyz pido gerek. Hudaýa bizleri aman-sa oradan çykarmasyn diýip aýdylýar. Ýüreklerinde şowky şahadat bar. Jamy şahadaty noş edip, ganyny Allahyň ýolunda döküp, Allahyň ryzalygynda Jennetil Firdawsa ýetişmeklik haýyşat olaryň kalplarynda bu arzuw armanlar bar. Şol jähtden dua edeniň ýok ki, Hudaýa meniň janymy hifazat etgeniň. Men olaryň elinden aman-sag gutargyn diýip dua edeniň ýok. Dua et ki, Hudaýa bizleriň habarymyzy Resulullah pygamberimize ýetirgin we bizleriň jismimizi Özüň hifazat etgin, bizler şehit bolsak, jany şahadaty noş etsek, bizleriň jismimize bular bihormatlyk etmesin diýip dua etýärler. Bul wakyada malum bolýar ki, jamy şahadat ni'meti uzmaýy Perwerdigar. Mundan maňa nejat berdi, hiç birler sahaba dua etmeýär, hiç birler musulmany hakykynyň özi dua etmeýär. Musulmany hakykynyň hemişe duasy şul bolmaly ki, Allahumma rzuqna şahadatan fi sebilik. Subhanallah. Hudaýa öz ýolunda maňa şahadat bergin. Jamy şahadat nesip etgin. Mu'tefil-u jowan, baý-u garyp, hawas-u awam hemmelerimiziň dilegimizden dilegimiz Allah Tagalanyň huzurynda şul bolmaly ki, Hudaýa, bizleriň ajalymyz ýeter pillesinde bizlerge jamy şahadat nesip etgin. Mawt-i şahadat bizlerge nesip etgin diýip dua etmeli. Hazreti Halid bin Welid radiyallahu taala anhu bulardan özi hançaha gazawatlara iştirak etdiler, hançaha kafirleriň kazysyna uruşdylar, kellesinden tutup ta aýagynyň ujunaça gylyç degmedik ýeri ýokdy, naýza degmedik ýeri ýokdy lekin bulara Seýfullah diýip lakap berlensi Allah'ın gylyjy diýip. Allah'ın hikmeti Eger Hudanyň ýolunda kafirleriň gylyjyndan eger bular şehit bolarsa, onda kafirler aýtjakdy ki, Allah'ın gylyjyny bizler döwdük diýip. Şol jähtden Allah tebarek we taala kafirleriň gylyjy bilen öz gylyjyny syndyrmady. Ahyr wagtlarynda olar düşeklerinde ýatyp wafat etmeli boldy. Şol hem fisabilillahy. Gije-gündiz Allahyň ýolunda gezip ýörse, makam mertebe-i şehadeti kesp etip ýörse, lekin şonda hem agladylar. Ýanyndaky oturanlar sorady, Eý Halid ibn Welid, sen Allah Taala Islam nimetini nesip etdi, Kuran nimetini nesip etdi, Mujahid-u gazylyk nimetini saňa nesip etdi. Hanjaha kişwer bir memleketden seniň eliňde Allah Tagala feth etdi. Saňa ýagşy ar, abraý nesip etdi. Saňa Allah Tagala rizaýet we hoşlugyny nesip etdi. Sen indi näme üçin aglaýarsyň? Bular aýtdylar ki, şunça wagtlap Allahyň ýolunda jihad edip ahyrynda düşekde ýatyp öljek boldum diýip aglaýaryn. Kaş ki meniň gan aksasa Allahyň ýolunda, kaş ki meniň bedenlerim parça-parça bolsady Allahyň ýolunda, jamy şehadatyny noş edip, bedenimiň gyzyl ganlaryny akdyryp Allahyň huzuryna hazyr bolsam diýip şul umyt arzuw ýüregimde bardy. Hiç oňa ýetip bilmedim şol jähetden aglaýaryn diýdi. Ki düşekde ýatyp öljek boldum diýip aglaýaryn diýdi. Baran aziz kowumlar, sahabaý kiramlar iftihar etýärdiler, arzuw arman etýärdiler jamy şehadaty noş etmeklige. Şol jähetden diýerde Hazreti Asym ibni Sabit razyýallahu taala anhu muhasyrada galdy. On nefer hemdiwanlary bilen Bular dualarynda aýdanýar ki, Hudaýa maňa nejat bergin. Hudaýa meni aman-sag çykargyn. Bular aýtýar ki, Hudaýa maňa jamy şehadaty noş edip, meniň jismimi bu zalymlaryň hyýanatyndan nejat bergin diýip, Subhanallah diýip agladylar. 200 takriben 20 neferiň içinde muhasyrada dur. 10 sany nefer gaýrat imanyýa garan teslim bolan ýok subhanallah diýip Allah. Bular aýtdy ki teslim bolan teslim bolan sizlere geplejekler sizlere değinecekler fakat Tanrı etecek o sizlere alıp gidecek. Amma Hazreti Asym ibn Sabyt razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Bizler zinde teslim bolýan adamlaryň jümlesinden däl diýip subhanallah diýip awaz berdi. Bizler kafirlerge, Huda we Resulyň duşmanlaryna bedenlerimiz parça-parça bolsa hem teslim bolýan adamlaryň jümlesinden däl diýip subhanallah diýip awaz berdi. Bil ahyra mukabele şuru boldy. Bular pir-u tirkeşlerinde pirler hem azdy. Jany mukabyl, onuň mantykasy hem ýakyn. Bular mukalla bolup, pirlerden dolduryp gelen öz çorta parçalaryny 100 nefer, bu 10 nefer üstüne jar ýanak oklar ýagdyrdylar. Bular bolsa hem tutanlardan gaýtarýardy we bular hem öz pirleriniň oklaryny atýardylar. Bir ahyra ýetdi nefer olaryň şehit bolup ýykyldylar. Işlerinde Hazreti Asym ibn Sabyt razyýallahu taala anhu bardy. Sabytyň mukabilesinde 200 nefer bilen Ýedi neferi şehit bolupdylar, ýykylylar, üç nefer galan baglaryň gaty zahmyty. Bulara hem aýtdy ki, sizler hem teslim boluň. Amma bular hem teslim bolmadylar. Bel ahyra zordan gelip bulary 200 neferiň ýa-da 3 neferiň näme hemmesi bar özem zahmy bolup ýykylan halatynda gelip bulary daňdylar. Daňandan soň bulary alyp gitjek boldular öz mantykalaryna. Bularyň zahmy bolan we esir bolan neferleriň birisi Hazreti Zeyd ibn Desine radıyallahu ta'ala anhu we birisi Hazreti Hubayb ibn Adi radıyallahu ta'ala anhu we birisi Hazreti Abdullah ibn Tarik radıyallahu ta'ala anhu bu üçüsini daňyp aldylar. Daňandan soňra alyp gitjek boldy. Hazreti Abdullah ibn Tarik radıyallahu ta'ala ikisinden awwalky aýdan gepiňize gaddarlyk etdiňiz ki, sizler teslim bolsaňyz, sizlere geplejekler hiç zat diýjekler diýip, sizler bizleriň ellerimizi daňyp otyrsyňyz. Sizler bizlere hyýanat etdiňiz, gaddarlyk etdiňiz, men zinde sizlerle gitmiyorum diýip bularyň özi aýak diräp durdular. We bulary her kança çagyrypdy, amma bular gider ýanak däldi. Bir ahyry zalymlaryň özi gylyçlaryny urup, naýzalar bilen dürtüp we diýelere süýredip bulary şu ýerde şehit etdiler. Jamy şehadeti noş etdi, amma duşmana el bermedi. Hazreti Hubeýb ibn Adi we Zeýd ibn Tesene radiyallahu anhu bular mahkem daňypdy, zordan bir düýä ýüklediler. Bular takbire ten berdi we bulary özi gitdiler. Bir ahyra bulary Mekgäniň bazaryna alyp baryp, Şo ýerde Mana iki sany esir tutup geldik. Gazwa-i Uhudda her kimiň ene-agalaryndan, atalaryndan, oglanlaryndan eger katl bolan bolsa, şonuň mukabalasyna eger katl etjek diýseňiz, bizler satjak diýip elan etdi ýa zalymlaryň özi. Safwan ibn Umaýýa munuň atasy Umaýýa ibn Halaf katl bolupdy Gazwa-i Uhudda. Bol atasynyň mukabalasyna Gel şu atamyň intikamyny şundan alaýyn diýip daňylan adamdan, esir adamdan şoňa güýji ýetdi. Hazreti Zeýd ibn Teslim radiyallahu taala anhuny bu zalymlardan satyn aldy. We muny alyp çekdi men atamyň mukabylyna ki Gazwa-i Uhudda atamyň musulmanlary katl edipdi, şuny men katl etjek onuň mukabalasyna diýdi. Bir ahyra Hazreti Zeyd ibn Desene radıyallahu ta'ala anhu Bunu alyp öýüne Nassar diýen bir gulamy bardy. Bu gulamyna aýtdy ki, muny alyp git. Mantykaýy haramdan daşary çykar, Tanaim diýen mantyka alyp barganyň, şo ýerde bir azrak neferlerini jemläp eltip, şo ýerde muny katl edip gelgin diýip, öz gulamyna Hazreti Zeýd ibn Desine razyýallahu anhu berip goýberdi. We Hazreti Hubeýb ibn Adi razyýallahu taala anhu bulary Gazwe-i Bedirde Haris ibn Amir diýen bir kafir boldy bir serdary katl edildi. Şonuň ogly oglanlaryny satyn aldy. Bizler atamyzyň mukabalasyna ol musulmany katl etjek diýip Hazreti Hubaýb ibn Adi razyýallahu taala anhuny Haris ibn Amir iki Gazwe-i Bedirde Kafyrlar tarapdan gelip munuň özi katyl bolupdy, şonuň oglanlary satyn aldy. Oglan ony birnäçe wagtlap saklap goýdular. Bendi edip goýdular. Amma Safwan ibn Umaýýa öz gulamyna aýtdy, Nassar gulamyna bar-da makamy Tarim'e eltip, Zeýd ibn Desinany şo ýerde katl et gelin diýdi. Hazreti Zeýd ibn Desina radiyallahu taala anhuny daňyp, zynjyr dowlany edip alyp gitdiler. O mantykada habar etdi ki, Safwan ibn Umaýýa atasynyň mukabalasyna musulmanlardan bir nefer esir bolup gelen, tutulyp gelen, şony katl etjekmişin diýdi. Kafyrlar munuň tomaşasyny görmäne üýşdüler. We şol wagtda Abu Sufýan hem şol mejmanyň içinde bardy rowaýatlarda gelýär. Wagty kimi alyp bardylar katl etjek ýerine. Katl etjek pillesinde, dara asjak pillesinde, gylyç unaýlary urjak pillesinde Abu Sufýan aýtdy ki bir duruň, Şu meseleden meniň bir sowalym bar diýdi. Soň Hazreti Zeýd ibn Desine radiyallahu taala anhu garap aýtdy ki, Seni seniň Hudaýa kasam berip soruyorum diýdi. Sana şunuň özi ýüregini ýakýarsa senmi ki, şu billäsinde seniň özüň kadyr boljak bolup otyrsyň, Seniň jaýyňa seniň paýgamberiň Muhammedi getirip kabul edilse we sen azat bolsaň, seniň ýüregiň şuny halaýarmy? Allaha kasam berip aýtýaryn, sen dogryňy aýt diýdi. Hazreti Zeýd ibn Desene razyýallahu taala anhu Abu Sufýanyň bu gepi eşidenden soň joşa geldi. Imany gaýraty joşa geldi. Belent awaz bilen tamamy kafir we müşrikleriň mejlisinde gygyryp aýtdy, Eý Abu Sufýan, sen aýtýarsyň ki, saňa derek Resulullah kasam bolsa sen azat bolsaň, seniň ýüregiň şuny halaýarmy? Kasam Allaha, meniň ýüregim halanýok ki Resulullahyň aýagyna bir tiken bassam men azat bolsam. Meniň ol janymy gurban etmeklige meniň ýüregim haýyr ki Resulullahyň aýagyna tiken urmaklyga meniň ýüregim halanýok diýdi Subhanallah. Bu se yşky Resulullah, bu se muhabbeti Resulullah, bu se itaati Resulullah, bu se ihlasy Resulullah, bu se sahabe-i kiramlaryň şagirdiniň ihlas we muhabbeti Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e. Subhanallah. Abu Sufyan haýran galdy we ol mejmada hitap edip aýtdy ki, men köp padyşalaryň tagirbaşylaryny, olaryň badygarlaryny, olaryň leşgerlerini gördüm, amma Muhammediň leşgeri ýaly, Muhammediň şagirdi ýaly hiç bir muhabbetli, yhlasly şagirt öz ussadyna we öz hojaýynyna we öz padyşasyna görmedim diýdi, Subhanallah diýip Allah diýdi. Bilahyra Hazreti Zeýd ibn Desine radiyallahu ta'ala anhuny makamy Ten'imde şehit etdiler, köp gynap şehit etdiler. Amma bular ol sabr istikamat bilen jamy şehadeti noş edip, Allah'tan rizaýetine we cennetil firdevs'a ýetişdi. We Hazreti Hubaýb ibn Adi radiyallahu ta'ala anhu bularyň özi Birnäçe wagtlap ol kapyrlaryň kaýdu bendinde esir bolup ýatdy. Bir ahyra bir gün ol Haris ibn Amyryň oglanlary teslim aldylar ki, ertir kowumlara aýdyp, tamam merdimleri jemläp, makamy Ten'ime eltip, Bizler hem bu bendimizi Atamyzyň mukabalasyna dara asyp, muny katl ederis diýip, bular teslim aldylar. Şo gün namazygär Hezreti Hubeýb ibn Adi razyýallahu taala habar boldy. We bularyň özi şu Haris ibn Amyryň bir gyzy, gyzy bardy. Şol gyzyna aýtdy ki, eý gyzjagaz, maňa bir päk alyp gelseň, meniň zeruratyň bar. Murydymy bu oýa beren gyllaryny alyp, sap tätize bolsam, o ýüregimden aýtdylar ki, ertir inşallah öz Perwerdigarymyza mulakat etmek üçin, şol jähetden sap we päkize bolup Allahtagalanyň huzuryna gaýtmak diýip, bularyň ýüreklerinde şu umyt, arzuw bardy şol jähetden bir päki diledi. Soň ol Haris ibn Amyryň gyzynyň adyna Zeýnep diýipdi. Munuň özi şol Hubeý ibn Adi razyýallahu anhuň eden hyzmaty üçin, yhlasy üçin Allah Tagala muňa iman nesip etdi. Subhanallah diýip awaz edene. Munuň özi nan getirip berýärdi, garaşýardy, el aýaklary daňylyp içgili halatda. We muňa hyzmat edýärdi. Bilahyra muňa päki getirip ber diýse, päki alyp gelip berdi. Päki alyp gelip berenden soň, şu pilläsinde Ol wagtyň päkileri, şol wagtyň çapgylary we pyçaklary ýanak bolýardy, bir maýda päkiler pyçak şekilli bolýardy. Munuň bilen müritlerini alyp oturan pillasynda, şu pillasynda şol hamydan bir maýdajyk bäbegiň özi, şol duşmanlaryň bir maýdajyk bäbegi imelekläp, Hazreti Hubeýb ibn Adi razyýallahu taala anhuň ýanyna geldi. Gördi ki, Hazreti Hubeýb ibn Adi razyýallahu anh bir maýdajyk oglunyň özi melekläp munuň ýanyna geldi. Munuň özi bu sagyr oglan, maýdajyk oglana rahm edip, muny alyp, öz gujagynda oturdyp goýup, ýene hem öz wezipesine dowam beriberdi. Eger munuň özi nejat tapaýyn diýse, eger munuň özi şöpülla içinde kafyryň girinden halas bolaýyn diýse, aýtsa ki, şul ogluny soýsa eger men goýbermesem diýse, tabii kafyryň ogluny saklap bilmiyorsa goýberip goýbererdi. Girine geldi onuň ogly. Amma ony goltugynda oturdyp goýup, öz wezipesine dowam berdi. Aýallar çapalaşdylar. Bunu öldürmek düşmanım bolýar, bunu soýup goýamaz diýen elden party bar. Hazreti Hubeýb ibn Adi aýtdy ki, şapalaşmaň, we hata bolmaň, bizden ýa bir gaýrat däl ki bizden sagyr ogluny soýsa. Subhanallah diýip awaz edene. Allahu Ekber diýip awaz edene. Bizden ol ýa bir gaýrat däl, bizden ol ýa bir iman we bir insaf, zalim däl ki, düşmanymyzyň perzendini öldürmez, terbiýe bersek. Şol jähetden sizleriň ogluňyzy, bu maýdajyk bäbegiňizi men soýmaýaryn. Muny men ta özi gidinçä gujagymda oturdyp goýup özi ses gitse, meniň ýanyma şul gelse, şol jähetden men rahm-u şafakat ederin. Maňa Resulullah talim beren, Resulullah aýdan, Men lem ýuwakkir kabirana we lem ýerham sagirana feleýse minna. Her kim ki sagirlere şafakat etmese, kebirlere ihtiram etmese meň ummatym däl diýip aýdan. Sagirlere şafakat etmek, Munuň özi Resulullanyň şagirtleriniň, olaryň adat we tarykalary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetleri Bil-ahyra bir şejer gujagynda oturdyp, soň muny özi gitjek bolandan soň, muny iberip goýberdi. Şol Zeýnep razyýallahu taala anha bular ol aýdýarlar, rowaýat edýärler ki, Ma ra'aytu asiran qattu hayran min Hubayb. Men köp bendileri gördüm amma Hudaý ýaly ýagşy bendini görmäpdim diýip subhanallah diýip awaz edýär. We ýa laqad ra'aytuhu ya'kulu min qit'ati 'inabin wa ma bi Makkah yawma idin thamaratun wa innahu lamusaqun fil hadid wa ma kana al-ardu wa ma kana illa rizqun razaqahu Allah. Subhanallah diýip awaz edýär. Men görýärdim diýip Hubaýb ibn Adiniň özi Käbirler habar almana barsa, bul üzümiň hordasyny tutup, üzüm iýip oturýardy diýýär. Men ökünläsim-dä, biziň mantykamyzda Mekgede üzümiň wagty däldi diýýär. Üzümiň wagty däldi. Onuň özi haýsy ýere baryp gelendigini sen el-aýaklary bilen bir zawlamasy. Oňa hiç kim ol biziň howlymyza üzüm getirip bereni ýokdy, amma. Üzümiň hoşasyny başyny eline tutup bir elinde üzüm alyp iýip oturýardy diýýär. Men heýran galýardym ki nirden gelýärkä, soň musulman bolandan soň bildim ki muny Allah rızk berýär eken diýip subhanallah diýip Allah diýip. Allah tagala hazanaý gaýbyndan, jennetel firdawsdan perişdeleriň tawassuty bilen öz welilerine dostlaryna şu dünýäde her jennetiň nemetlerini iberýär subhanallah diýip Allah diýip. Hazreti Meryem radiyallahu ta'ala anha Allah Taala şu dünýäde jennetiň nimetlerini iberdi. Kullama dakhala aleyha Zekeriya al-mihraba wajada indaha rizqa. Qala ya Meryem anna laki hada? Qalat huwa min indillah. Inna Allah yerzuku men yesha'u bighayri hisab. İşini başarısına kerikler gidiyor, o sana dava gidiyor Hazreti Meryem'e. Bir gelip görse, öňlerinde miweler bar. Soruyor ki, Ey Meryem, bu miwe sana nirden geldi? Işik gaýyp bolsa, kirişde bolsa. Hazreti Meryem aýtýar ki, Huwa min indillah. Bu miweler maňa Allah Taala tarapdan geldi. Innallaha yerzuku men yeşâ'u bigaýri hisab. Allah Taala her kime halasa hazanaýy gaýybyndan bigaýri hisab rızk ýetişdirýär diýip jogap berdi. Subhanallah, Allah'a. Biziň pygamberimiziň sahabasyna, biziň sahabalarymyza, Hezreti Hubeýb ibn Adyga bendi pyllasynda Allah Tagala jennetden hazanaýy gaýbyndan o üzüm ýetirýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň olar nädip jamy şahadat talap etmesin? Nädip bu dünýäniň törtünde kaýy hawasyna uçsun? Nädip olar bu dünýäniň diňeligini olar haýyş etsin? Olaryň haýyşy jennetul firdawsdy. Subhanallah diýip awazy bilen. Bilahyra Hazreti Hubeý ibn Adi radiyallahu ta'ala alyp gitdiler. We bulary makamy Ten'ime alyp bardylar. We şoýa etenden soň Hazreti Hubeý ibn Adi radiyallahu ta'ala aýtdylar ki, maňa ijaza beriň, iki rekat namaz okyp, salat-y tuba, iki rekat namaz okaýyn, ijaza beriň, öz Perwerdigarym bir duha edeýin, ahyry haýyşym, arzuw, arman öz Perwerdigarymdan diläýin, soň näçe etseňiz men ediň diýdi. Soň muny aýtsak tizräk oky. Hazreti Hubeýb ibn Adi radiyallahu anh täret edip alypdy, täretdisi, şu ýerde iki rekat namazy tizräk okydylar. Iki rekat namaz okyp bolandan soň, bularyň özi aýtdy ki, Kaş ki maňa wagt bolsa uzynrak okysamdy. Lekin afsus ki maňa wagt bermediler. Goýa men gorkdum ki duşmanlar güman etmesin ki bul öz katlyndan gorkup otyr. Öz katlyndan, ölüminden, şehadatyndan gorkup bir owada namazy tutup okyp otyr diýip, bul taganany betgümanlygy maňa etmesin diýip tiz okydym bolmasa men öz arkaýynrak okyjakdym diýdiler, agladylar subhanallah diýip. We soňra özi şu ýerde bir dua etdiler we birnäçe şiirlerem okydylar. Olaryň duasy şuldy ki, Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada Hudaýa bu maňa zulm edenleriň özüň ýeke-ýeke sanagyn diýdi. Allahu ekber diýip awaza göterip. Ha, maňa zulm edenleri özüň bilip otyrsyň ýeke-ýeke sanagynyň we her haýsyny alaýda-alaýda Hudaýa bir daýamany ýetişdirip öldürgin meniň intikamymy özüň bulardan algyn diýdi. Subhanallah. We ondan soň bularyň özi bir uzyn we jamy Lekin tefsiri hem okyjakdy amma kafirler bolup gaty gyssanç ýokdy. Bularyň özi bir şiir okydylar. We bu şiiri eşidip köp neferleriň ýüreklerine, köp neferleriň ýüreklerine nermlik dahyl boldy. Bularyň özi aýtdylar, Laqad ajma'al ahzabu hawli wa allabu Kabailahum westajma'u kulle majma'i Eý Perwerdigara, batakyk jem boldy, guruhlaryň özi, jemaatlaryň özi meniň başyma wakil-yrdylar, kabile-kabyllaryny, Hubeýb ibn Adyny katl etjek diýip, meniň katlyma köp neferleri düşürdi, zalymlar, kafirleriň özi. Tamam mejmalara baryp habar berdiler ki, baryňlar, bir neferi musulmanlardan katl etjek diýip, meniň başyma köp neferler düşürdi. Wa kad farragu abnaahum we nisaahum. Olar maýda oglanlaryny we aýallaryny hem meniň başyma üýşürdiler, meni katl etmeklik üçin. Wa qurrirtu min jaz'in tawilil mumannai. We garyp edildim men, ýagny meni garyp etdiler, bularyň özüni hurmanyň belent agajynyň aşagyna, ki ol agaja ne el ýetýär, ne asla boýun galsa, ne ýere aýagyň ýetýär, şondan agajyň ýanynda meni bulara hazyr etdiler. Ilallahi eşku gurbati ba'de gurbati, we ma jemal ahzabu li inde mazjai. edýär garyplygymdan, musapyrlygymdan, ýekeligimden. Meniň özüm garyp, musapyr, esiri, ýeke kapyrlaryň elinde galdym. Öz Perwerdigaryma şikaýat edýärin, başga şikaýat edere meniň ýerim ýok. Bada kurbati, köp bela gamlara giriftar bolandan soň, we ma jemaat ahzabuni inde mazjai, men öz Perwerdigaryma şikaýat edýärin, kapyrlaryň jemlän jemaatlaryndan ki meni katl etjek ýere olar şança ýeterler jemlediler we bularyň bu eden işinden öz Perwerdigaryma şikaýat edýärin. وَقَدْ خَيَّرُونِي الْكُفْرَ وَالْمَوْتَ دُونَهُ فَقَدْ ذَرَفَتْ عَيْنَايَ مِنْ غَيْرِ مَدْمَعِي Bular aýdýarlar ki, kapyrlar meni ygtyýarda goýdular iki zadyň ortasynda, ýa katyl bolarsyň, ýa kapyr bolarsyň diýip aýtdylar. Halanki meniň özüm katyl bolmaklygy, muny wepat etmekligi katyl bolmaklygy ýeňilräk görýär meniň özüm imandan gaýdyp kapyr bolmaklykdan diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Kapyr bolmak we imandan gaýtmak meniň ýanymda bu gaty agyr iş ýa Allah. Amma katyl bolup şehit bolmaklygy maňa aňsat men aňsat görýän diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Fakad zarafat aýnaýa min gaýri mazmaý, Batasyk meniň ýüregim aglap dur, amma gözüm kafyrlara gaýrat görkezsin, gaýraty imany we islamyny görkezeýin diýip gözüm aglany ýok, lekin ýüregim Hudaýa seniň ýoluňda aglap dur öz musapyrlygymdan we öz ýeke galanlygymdan, öz esir-u bendi bolanlygymdan ýüregim aglaýar, Resulullah pygamberden aýrylanlygymdan aglaýar. Amma gözüm aglar ýok kafiriň mukabalasynda diýdi Subhanallah diýip awaz etdi. Felel arşi sabbirni ala ma yuradu bi. Sen aý arşyň eýesi Perwerdigarym maňa sabyr bergin, maňa istikamat bergin, maňa jamy şahadat bergin, ala ma yuradu bi. Ol zadyň mukabalasynda iki irade edilip otyr meniň üstüme, ýagny meni katl etjek bolup otyrlar, Hudaýa özüň maňa sabyr bergin. Faqad qazza'u lahmi wa qad ba'azu mat'ami matma'i Batahty bularny boldy böleklejek bolup durlar meniň düşenler Wa meniň umydym sizler berbat etjek bolup durlar Amma Hudaýa senden meniň umydym gatyr däl diýdi Subhanallah diýip owaz eden Wa lastu ubali hina uqtalu muslima Ala aýy şakkin kana fillahi marja'i Meniň hiç perwam ýok, meniň hiç perwam ýok, näme üçin ki men Allanyň ýolunda katyl bolup otyryn, Allanyň dininiň ýolunda men dara asylyp otyryn, meniň hiç perwam ýok. Diýip soradylar. Ala aýy şakkin kana fillahi marja'i Haýsy taraba ýatyryp goýsalar, haýsy taraba ýatyryp meni katl etseler ýatyrybersin, meniň muňa hiç perwam ýok, näme üçin ki Allahyň ýolunda sen katl boljak bolsaň diýdiler. Wa zalika fi zatil ilahi we in ýeşa ýubarik ala awsalin silwan silwan mazai. Huwa meniň bu katl bolmaklygym Allah Tagalanyň has Allah Tagalanyň zaty üçin Allah Tagalanyň ryzalygy üçin meniň bu katl bolmaklygym Huwa meniň her bir azalarym iki bölek-bölek bolsa Allah Tagala bereket berer diýip subhanallah diýip. Her bir azamyň böleklerinden bir tane Hubeýb ibn Adi Mujahid Allah Tagala peýda eder. We her bir adamyň katra-katra hunlaryndan bölek-bölek göğüslerini Allah Tagala bir müjahid çykarar, bir musulman peýda eder, Hudaý Tagala meniň göğsümiň bölek-böleklerine bereket berer, meniň göğsüm akan ganlarym bu ýalaýy bolmaýar diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Ana muny okyjylar diýip özüni dagyň ýanyna alyp bardylar, aýtdylar ki, Eý zalymlar, duşmany Huda we duşmany Resullar, her bir iki eliňizden gelse ediňler, meniň özüm Allah we Onuň Resulynyň ýolunda, Men jamy şehadaty noşede, ganlaryny aktaryp bedenlerini parça-parça etmekde men amada diýip, bularyň özi özüni amada razy etdiler, dagyň ýanynda Subhanallah diýip Allaha diýdi. Bilahyra Hazreti Hubeýb ibn Adi radiyallahu ta'ala anhu bulary dara asdylar we dara asandan soň Dara asandan soň bular gary görse, haklygyny ýa nahaklygyny biljek bolup ýüzüne arakam bolýar ýüzde. Dara asanynda Hazreti Hubaýb ibn Adynyň aýagynyň aşagyndan aýagynyň aşagyndaky zady tapan bularyň mübarek ýüzleri kelime okyp Hane Kaba tarap aýlandy Subhanallah diýip Bu zalimler çapara çekip ýüzüni bu tarapa döndürip görýär. solla tarap aýlanýar, subhanallah diýip Allah. Tamamy taryhda sabt etdi. Tamamy sahre-i kuffarda bular o tarap berdi ki biz Resulullah'yň halis we muhlis şagirdi. Ki biziň ýüzümiz hiç bir laşlaşdyrlardan başga tarapa aýlanmaýar, subhanallah diýip Allah. Belent owazyň subhanallah. Kafirler maňlaýlary gap-gara bolsa, Näçe ki haklygy zahir boldy. Ki olar akyda çekdi, derkinde hak bolsa ýüzi solla tarap aýlanmaýar. Ýüzlerini gap-gara edip soň gahar edip naýza bilen urdular. Gylyç bilen urdular. Garynlaryny ýardylar. Bedenlerini bölek-bölek etdiler. Ganlar jary boldy. Amma olar maksady-murada ýetdi Hudaý ibn Adyň we subhanallah diýip owazy bilen. Soň näçe etdi ediber şu zalymlara boldy. Hop peýda endaplaryny parçalap, naýzalap, gylyçlardan urup, parça-parça edip dagdan alman goýdular. We aýtdylar ki, 40 günläp şu ýerde asylan dursun berkime ibret bolup diýdi bu zalymlar aýtdy, 40 günläp. Osoň gijesine haýra goýýardylar ki, ýene musulmanlardan haýsy biri gelsin alyp gidamasyn diýip. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge mantyka hatyra hile uzakdy. Hazrat Aleyhissalatu vesselam habar berdi ki, çyrakam wakyýalar seniň şägirtleriň üstüne wukuwa geldi diýip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem araladylar, sahabalara aýtdylar ki, çyrakam wakyýalar boldy. We bu kapyrlaryň hakyna beddua etdiler, zalymlaryň hakyna. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir ahyra habar alyp durdy, wagty ki Hubeýb ibn Adi dara asylmaly we ol 40 günläp bu ýerde goýulmaly diýen habar ýetişenden soň, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlardan iki sany daýaw neferlere gitsinler, baryň, gijäniň garaňkysynda baryp, meniň şagirdimi kapyrlaryň daryndan at göçüp alyp gaýdyň diýdi. Bilahyra Hazreti Zubaýr ibn Awwam razyýallahu taala anhu köpür bahadar, şujaatmand sahabasy. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuň giýewi bolýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň daýzalarynyň atasynyň aýal atasynyň aýal dogany Hazreti Safiýe razyýallahu taala anhanyň ogly bolýar. Köpür şujaatmand daýaw sahabasy. Hazreti Mikdad ibn Eswed razyýallahu taala anhu bul ikisi amada bolsa bizden ijazat etseňiz ýa Resulullah şol mantykadan baryp inşallah Allah Tagalanyň kuwwaty bilen Allah Taganyň fadly nusraty bilen biz doganymyzyň mübarek jesedini getirip getireris diýip bularyň özi amada boldular. Bilahyra bular ikisi gitdiler. Barsalar Kafyrlar top salan eserleri paýramar goýupdyr agşam bul jesedi mübaregiň daş töwereginde. Soňra asyralylar agşam muntazyr bolup durdular. Kafyrlar ýatynça, paýgamarlar hem ýatyp galdy. Soňkular bardylar nägem dagdan Hazreti Hubeýb ibn Adi razyýallahu taala anhuň mübarek jesetlerini köşüp alyp, we ony düýelerine ýükläp, alyp gelýän tyllasynda bärdäkiler tyllasynda duşmanlar habar tapdy. Duşmanlar habar tapandan soň bular çapalaşdylar. We bular masyr etdi. We şo ýerde Hazreti Zubaýr ibn Awwam razyýallahu taala anhu dua etdi ki, Hudaýa, bul jesedi bizlere hifazat edip bilmedik Hudaýa özüň hifazat etgin. Ýa Allah, indi bu zalymlaryň eline goýmagyn. Bilahyra bular dua edip otyr ki, şu pilläsinde ýeriň özi öz agzyny açyp Hazreti Hubaýb ibn Adi razyýallahu taala mübarek jesetlerini öz gujaklaryna aldy. Subhanallah diýip owaz edin. Belent owaz Subhanallah. Bular mübarek jesetlerini ýer gizledi. Soň Hazreti Zubaýr ibn Awwam, Mikdad ibn Eswed razyýallahu anhu bu zalymlar bilen uruşyp, we bularyň ýollaryny açyp, bularyň özi merdana baş düşüp gaýtdylar Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýanyna. Gelip habar berdiler ki, Ýa Resulallah, alyp gel ýogsam, duşmanlar aramyzdan çykdy. Dua etdi, Hudaýa özüň hifazat etgin bu jesedi mübarekini. Allah tagala özi hifazat edip, ony ýeriň özi öz gujagyna aldy, soň alyp gaýdyp bilmedik diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularyň haklarynda dua etdiler. Bilahyra ol ýetdi neferi o ýerde şehit bolupdy. Olaryň emiri Hazreti Asym ibn Sabit razyýallahu taala anhu bularyň o ýerde katyl bolanyny eşidip, Mekgäniň köp neferler çapalaşdylar ki, şol 100 düýe bahşişine, 100 düýe inamy bizden alaly diýip. Hazreti Asym ibn Sabit razyýallahu taala anhu Sulafa binti Sa'id Kimiň iki ogluny katl edipdi? Gazwa-i Uhudda. Sulafa binti Said. Şol aýalyň ogly aýtdy ki, her kim Asym ibn Sabytyň kellesini getirip berse, ýüz düýe berjek diýense. Bu habary eşidip, Felan mantykada, mantyka-i Reşiýede Asymyň özi katl bolupdyr. Munuň kellesini alyp gelip biz diýýäne alyp diýip çapalaşdylar. Bil ahyra bular ýetdi. Amma we ýemkuruna we ýemkurullah. Wallahu haýrul makirin. Hazreti Hubeýb ibn Adi owaldan dua edip goýan ki, Hazreti Asym ibn Sabyt Hudaýa siziň jismimi özüň hifazat etgeniň. Bulardan owwal Allah Tagalanyň hifazaty leşgerleri ýetişdi, zammyrlar ýetişdi, zammyrlar. Zammyrlar howanyň ýüzüni tutup, jesediň üstünden şöyle aýlanyşyp durdular. Bir kafyryň gaýraty bolmady, zammyrlaryň ortasyna girip baryp, olar mübarek kellelerini almana, Subhanallah diýip awa diýen. Allah Tagala iş alaýyn diýse, zammyrlardan alýar. Allah Tagala iş alaýyn diýse, sarsürekden alýar. Allah Tagala iş alaýyn diýse, ababil bir guşlardan alýar. Allah Tagala gudraty hiç zada muhtaç däl. Zäherli zamburlar gelip aýlanyp durup duran ol hifazat etdi Hazreti Asym ibn Zeýd Resulullanyň Asym ibn Sabyt Resulullanyň şagirdiniň mübarek jesedini akşama aýlanyp durdy. Kafyrlar aýtdy ki, akşam zamburlar gider, soň akşam bularyň jesedini alar diýip aňrakda baryp duran rozy arkaýyn oturdylar. Amma şam aýy Allah Tagalanyň kudraty bilen bir tufan gelip, bir sylaply jala ýagdy, gaty jala. Bu jalanyň özi Ýagny ýedi nefer şehitleriň mübarek jesetlerini hemmesini Allahtalan karar ýerine alyp gitdi, bular tapman galdylar, Subhanallah diýip owaz eden. Belent owadan Subhanallah. Ana bular hem kafirler haýyr kafir bolup bu ýerden gaýtdylar. Allah Tagalanyň özi görkezdi ki öz Has bendeleriniň, öz leşgerleriniň, öz müjahitleriniň, öz dininiň halylarynyň hamy nasyry, ony maksady-myradyna ýetirýär, şehadat talap etdiği bolsa şehadat berýär, hifazat talap etdiği bolsa hifazat berýär, dünýä talap etse dünýä berýär, ahyret talap etse ahyret berýär. Allah Tagala onuň dostlary hiç bilen hal bolmaýar. Allah Tagala tamam kyýamata geljek insanlara Resulullah'yň şagirdi desti awwallar Betowry talap Allah Tagala olaryň gaýraty şahamatyny görkezdi Subhanallah diýip awazy bilen. Bizleriň hemmelerimize 1400 ýyldan bäri taryh we syratyň kitaplarynda sap bolup, taryh öz öz goltuklarynda bizlere pişelip otyr. Mana şu rakam gaýratly sahabalaryň ötdi musulmanlar. Sizlerem gaýrat görkeziň İslamyň ýolunda. Sizlerem gaýrat görkeziň Kuranyň ýolunda. Sizlerem gaýrat görkeziň Diniň ýolunda Resulullanyň şerigatynyň ýolunda diýip bizlerge taryhda sahabalaryň mana şu ganlary, şu merdanawarlyklary, şu gaýratlary, şu şehamatlary, şu bularyň jihad we mukawematlary bizlerge kyýamataça geljek insanlara sabak berip durmaly. Allah Taala hemmelerimize bu taryh we siret wakalardan sabak we ibret almaklyga towfik we hidaýet nesip etsin. Bizlerge hem şunuň şekilli İslam we Kur'an'y difa etmeklige, mescid-i medreselerden difa etmeklige, şücaat-u gaýrat-y imany göstermeklige, İslam baýragyny serbuland etmeklige hemmelerimize Hudaý Taala gaýrat we himmet we jürat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entes tewwabur rahim. We sallallahu ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin.